Ýurtda koronawirusyň ýokdugyny aýtmagyny dowam etdirýän Türkmenistanyň häkimetleri birden ýokunç keselleriň ýaýrymagynyň öňüni almak üçin çärelerini güýçlendirdiler. Saglyk saklaýyş işgärleri indi medisina maskalarynda we illiklerde işlemeli edildi. Paýtagtyň köçelerinde maskaly adamlar peýda boldy. Şol biraktyň özünde de azatlygyň habarçylary Türkmenistanda COVID-19 keseli bilen täze anyklanan adamlaryň barha köpelýänligini aýdýarlar. Ýagdaý gitdigiçe özgerýärdi başga watak habarçymyz 23-nji ýunda aýtdy. Onuň paýtagtyň saglygy saklaýyş idaralarının işgärlerine talgylanyp aýtmagyna görä, hususan da Hitrovka, Howdan, A etraplarynda we 30-njy etrapçada koronavirusly ýataglaryň ençimeti hataw alınıpdyr. Habarçymyz ýataglaryň sanyny anyklap bilmedi. Azatlygyň başga bir habarçysynyň sözlerine görä, häzirki wagtda ýurtda COVID-19 diagnozly 10 adam hakda gürrüňgi diýär. Bir gün öň Libap vilayatynyň sanitariýa epidemiologiki gullugundaky çeşmämiz adynyň agdalmazlygy şerti bilen Türkmenistanyň Gündoğu regionunda COVID-19 testleri oňy netije beren ýataglaryň sanynyň 13 adama ýetenligini aýdypdy. Türkmen häkimetleri bu maglumatlary resmi taýdan ne tasdikleýärler, ne de ret edýärler. Bu ýagdaý ýurtda dowam edýän ýeti pnevmoniýanyň ýaýran wagtyna gabat gelýär. Adatlyk bilen adynyň agdalmazlygy şerti bilen gürleşen türkmen resmiýetleri we saglyk işgärleri munyň COVID-19-dan başga zat däldigini aýdýarlar. Soňky günlerde ýurdun hastahanalary we keselhanalaryň tutuş bölümleri, şeýle-de käbir döwlet edaralary karantina ýapylýar. Azatlyň Aşgabatak habarçylary indi medisina edaralarynda ähli işgärlerden maska we ellik giýmegiň talap edilýänligini aýdýarlar. Koronawirusyň bolup bilmegini ret edýän türkmen ýolbaşçylary COVID-19 keseliniň ýurda aralaşmagyna garşy durmak üçin dogry taýýarlygyň bardygyny ma'lum edipdiler. Emma sosial aralygy saklamak we maska dakynmak ýaly esasy öňüni alyş çäreleri şuça kaçenli ulanmandy. Tersine maskalary raýatlara giýmegi dermanhanalara bolsa olary satmagy gadagan edipdi. Häzir koronawirusa garşy çäklendiriji çäreleriň ýene güýçlenmeginiň fonunda dermanhanalarda maskalar we ellikler tapdyrmaýar. Käbir dermanlaryň bahasy 2 hisse ýokurlandy. Hiç ýerde maska ýok dermanlaryň bahasy ýokurlandy. Mysal üçin septaleta tabletkalaryň bahasy 29 manatdan indi 57 we 69 manat aralygyna çykdy diýip habarçymyz aýdýar. Häzirki wagtda paýtagtyň köp ýerlerinde şol sanda döwlet edaralarynda adamlaryň gyzgyny ölçülýär. Düýün hataw alyş palatasynda ýagdaý adatdakydy. Ýöne şuň bolsa maskaly we ellikli adamlar temperaturany ölçýärler. Barýanlaryň ellerini dezinfeksiýa edýärler diýip habarçymyz aýdýar. Dezinfeksiýanyň we iratyň saglyk ýagdaýyna gözegçilik etmegiň güýçlendirilmegi Mary vilayatynda da gözelýär. Bayramalda ähli döwlet edaralarynda üýtgeşiklik bar. Termometrleri, antiseptikleri, oksalin mazy we gipoklaridi ulanmagy talap edýärler diýip Azatlyň Bayramaldaky habarçy 23-nji ýunda aýtdy.